Altylanjy jelese terjümeýi lefzi rewany Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Kimdi jan? Gel öwre çyk geliň. Sen ozruň bolsa şu taraşda häkede aga. Ozruň bar bolsa, niçe ýakyra çyk gel. Elhamdülillahi wel minne. Halgaýy zikrimizden soňram terjimeýi Kuranymyzyň dersiniň wagty gelip ýetdi. Bu gijede Allah Tagalanyň pak kelamyndan Sure-i Bakaradan 21-nji aýatdan dersimizi başlaýarys. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhan nasu ubudu rabbakumul-lezî halakakum Wellezine min kablikum leallekum tettekun. Uçak terjimeyi kelime we kelimesine bar eýdi. Kuranda her ýerde ýa gelse, ýa näme diýerler? Harfi nida diýerler. Ýöne Hudaý Taala bila teşbih haýkyryp dur. Bendelerini gygyryp dur. Otam, Ýa eýýuhellezine. Ellezine näme bolýar Kuranda? Kesan eke. Eý, olar eke bolýar-da. Ýa eýýuhellezine bolanda, eý, olar eke bolýar. Emma bu tada oparyň gelmäpdir. Ýa eýýuhennäs gelipdir. Nas diýen kelimesi Kuranda her ýerde gelse, şo hitap hem ynsanlara bolýar, hem jynlara bolýar. Fakat ynsanlaň gürrüňde. Kuranda Ýa eýýuhennäs gelse, Aman ýa eýýuhel insan gelýärde Kuranda. Şo taýda hitap näme fakat ynsana. Emma Kuranda ýa eýýuhennäs diýen lafz bilen Allah teberek we taala adamzada ýüzlense, şo taýda murat näme? Hem ynsanla hem jynla. Ki şu wagt älem jahanda bäzden sorag bolýarda başga-da mahluk barmyka? Şu in hemme jahan bar depede Allah taalaň özi gowulýar näme bar? Şu başdaki kuratlarda, seýýaralarda Başdaky mekanlarda başga bir mahluklary barmyka, oň hakynda Kuranyň umum aýatlary we hadyslar muň hakynda sükut edipdirler. Wallahy alem. Fakat diňe birçe däne aýat bar, Sure-i Şurada, sahaby tefsiri Kabiliň aýtmyşy bilen, sahyby tefsiri Nuryň aýtmyşy bilen, başdaky kuratlarda adam bolsa bolamaly, başdaky mahluklar bolsa bolamaly diýen fakat näme bar, bir tahmin bar ýöne. We bette fihime min kulli däbbe diýipdir Hudaý Tagala şu Sure Şuraň aýatyna şoňa bäzen diýipdir. Bizem-de Kuranda her ýerde ýa eýýuhennäs gelse eý ynsanlar eý jynlar diýip aýtdy Hudaý Tagala. Oň Rabbymyz Allah tebaraka we taala Sure Bakarada bu geçenki aýatlarda näme geldi muhlyslaryň gürrüň geçdi. Çyn hakyky kafyrlar eke ýüreklerini Allah Tagala muhry jepbariýet urdy olaň-da gürrüň geçdi. Soramda Hudaý Tagala 13 däne aýat Ady musulmanlaň hakyna inderdi. Olar eken Lä ilahe illallah diýipdirler, Muhammed Resulullah diýipdirler, emma Kuranyň tagazasyna görä, islegine görä, şerigatyň aýdanyny ýaşamapdyrlar, belki inkar edipdirler, belki masgara edipdirler, belki etýän günälerini sogap bilipdirler, dili bilen imanymyz bar diýipdirler, emma ýürekden manahym ynamlary ýok bolan direkli, Allah Tagala olara näme diýdi, olara munafyk diýip aýtdy, bilýäňmi? Munafyklaryň hakynda näçe aýat inipdir? On üç on üç däne aýat inipdir. Indi gürrüňler tökendi, indi Allah teberek we taala tamam öz mukellef bendeleri bar. Mukellef diýerler teklif edilipdir şolara. Şolara ynsanlar bar we jynlar bar. Biziň bilýänlerimizden diňe şu iki däne mahluk näme Hudaý taala şolara akyl beripdir, fehm beripdir, düşüm beripdir, teklif edipdir şolara. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar. Yzyndan näme Hudaý taala? U'budu rabbakum, ybadat ediň öz Rabbyňyzy diýýär. Ybadat diýen lafza bir adam düşünse, şol adam külli ýaşaýşynda bir täleňgör gurýar. Külli ýaşaýşyňa bir ýagtylyk berýär. Seň ýaşaýşyňa bir duýgy berýär. Mufti Şefi rahmetullahi aleý, Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleý, şu taýda Allah Teala U'budu rabbakum diýip tamam ynsanlary hitap edipdir-da. Biz şu wagt näme diýýäs, biz musulmanlar ybadat etýäs diýýäs-de, şeýle dälmi? Kafirler ki Hudaý Teala ybadat edenok. Ybadat etse-de, Hudaý Tagala ony kabul edenak. Oň Hudaý Tagala Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, tamamy mahlukatlar ýeke benamy ynsan we jyn ortada bar, şolaryň hemmesine hitap kylgylla. Şolara Hudaý Tagala U'budu rabbakum diýip dur. Tamam ynsanlara, tamam jynlara. Şu tamam ynsan jynlaryň içinde üç güruhy bar. Kafyrlar bar, musulmanlar bar, musulmanany muhlis bar. Kafirler bar, musulmanlar bar, musulmanlar näme? Muhlis bar. Musulmanlaryň içinde bar, ýagny şonuň içinde Hudaý saklasyn ikisinde-de bar. Munafyklarda bar. Oň mufti Imam Şebi Osmany rahmetullahi näme diýýär? Wagtyky Hudaý Tagala tamam ynsanlara Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, u'budu rabbakum, öz Rabbyňyz Allany ybadat ediň diýip dur. Wagtyky şu Hudaý Tagalaň şu ýüzlenmekligi kafyrlara bolsa, müşriklere bolsa, butperestlere bolsa, oň manasy näme diýýär? Siz butperestlikden el çekiň. Siz butperestlikden el çekiň, geliň, şo Hudaý ki ýedi gat asman, ýedi gat ýeri ýaradypdyr, şony ybadat ediň diýip aýtdygy diýýär. Bu boldy kafyrlara hitap. Bärdäki imanly adamlara hitap bolanda, Hudaý Tagala wagt diýki, U'budu Rabbakum, Öz Rabbyňyz Allany ybadat ediň diýip aýdanda manasy näme diýýär? Eý imanly adamlar, siziňki Alla Tagala imanyňyz bar, kyýamata imanyňyz bar, jennete imanyňyz bar, jähenneme imanyňyz bar, günälerden el çekiň diýip aýtdy. Ýa eýýuhan-nas, musulmanlara hitap göze. Ýa eýýuhan-nas, hem jynlardan, hem-de ynsanlardan musulman bar. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, u'budu Rabbakum, öz Rabbyňyz Allany ybadat ediň diýip, imanlylara, imanly adamlara hitap bolanda näme mana bar diýýär? Günälerden el çekiň, ybadat, etaat Hudaý tarap bolsun diýip aýtdygy diýýär. Eger şu lafzy ybadaty biz dogry düşünsek bar-a, biziň külli zendigimize bir tähewwul salýar. Biz başarýas 24 sagatda Allatalaň ybadatyny etmeklik. We biz başarýas Hudaý Tagalaň hemişe şol ybadatynda bolmaklyk. Näparym? Eger ybadat manany düşünsek. Altmyşlynjy aýat Sure Ýasin baryp okydyň. Altmyşlynjy aýat Sure Ýasin baryp okydyň. Allah Tagala näme diýýär? Elem a'had ileýkum ýa beni Adam eý adamzadyň oglanlary diýýär Allah Tagala. Aýa men size äht etmedimmi, peýman baglaşmadymmy? Aýa men size dessur bermedimmi? Näme dessur ýa Allah? Alla ta'buduş şeýtan. Şeýtan ybadat etme diýip aýdamakmy diýýär. Şeýtanyň ybadaty näme? Hudaý Tagala bilen pygamberiň hökmüni kenara goýsaň, şo bolýar şeýtanyň ybadaty, şeýtanyň etaaty. Biz onda biz her bir etýän işimizde Allah Tagalaň ybadatyny edip başarýarys. Ýagny 24 sagadyň içinde biz Hudaý Tagala bizden islegi näme bolupdyr? Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, U'budu Rabbakum, öz Rabbyňyz Allany ybadat ediň. 24 sagat ýaşaýyşda Allahdan ybadat edip bolýar. Allahdan ybadatyndan çyksaň näme bolýar? Şeýtanyň ybadaty bolýar, şeýtanyň etaaty bolýar. Mysal duraýly hamana, mysal duraýly. Sen daruhana barýarsyň. Daruhanada näme etýärsiň? Sefi raýat etýärsiň. Bilýäňmi? Biriniň öňüne geçmeýärsiň. Sen şu zada näme edip dursuň? U'budu Rabbakum, öz Rabbyň Allaň ybadaty şo. Şo näme diýip hak koşy etmän dursuň? Bir musulman doganyň bilen seň hemsaýaň urşupdyr. Hemsaýaň urşupdyr, tagsyr kimde hemsaýaňda. Sen görüp dursuň ki ştada hak ta ol ol bir adamda hak hemsaýaňda dä. Sen ştada şol hak hemsaýam bilen nä diýip hemsaýaň aleyhine şahadat bermek kimiň ybadaty? Allah Taalanyň ybadaty. Emma ýok hemsaýaň göwnüni görjek bolup haky nahak etseň kimiň ybadaty bolýar? Şeýtanyň ybadaty bolýar. Aňyrdan namährem gelýär. Namährem gelýär diýip, Allatagaladan gorkup, gözüň ete oklasaň, şu kimiň ybadaty? Allatagalanyň ybadaty. Emma ýok, aňyrdan gelýärkä, haý-höwesiňe münüp-de, şoň ugruna gidip-de, gözläp-de bana hem ýüregiňe ýok-ýok zatlar äkidip, bäzende görseň diliňe-de bir zat alasaň, kimiň ybadaty, kimiň etaaty bolýar? Şeýtanyň ybadaty, şeýtanyň etaaty bolýar. Her bir zatda şeýle. Ine, kem sen sakgal goýma bolýarsyň. Sakgal goýmaklygyňda sen Allaň ybadatyny edip başarýarsyň. Emma sakgal goýmasaň, şu şerigat erkek adam erkek ýalydyr, zenan zenan ýalydyr. Şu kimiň etaaty bolýar? Şeýtanyň etaaty bolýar. Ine, kem sen 118-nji aýat Sureýe Nisany barda oky. Şeýtanyň aýdan kebi bar. 118-nji aýat, 119-njy aýat, 120-nji aýat. Şeýtan näme diýýär? Wa la amurannahum men seň bendeleriňe dessur bererin diýýär şeýtan. Näme dessur? Feleýugaýýirunne halkallah, sen Allaň ýaradanyny üýtgetsin diýip dessur beren diýýär. Bes wagty bir adam sakgalyna şo tyg urýar, ýa kiçeltýär bir tutumdan, şo kimiň etaatyny edip dur? Şo Allatagalanyň şeýtanyň diýenini edip duran adam bolýar. Şo şoň etaaty da şo. Başga kişiň etaaty däl şo, bilýäňmi? Emma sen sakgalyň bilen Allaň ybadatyny edip başarýarsyň. Hijabyň hamana sen bazara gitýärsiň. Hijabyň bilen sen Allaň ybadatyny edip başarýarsyň. Emma sen eger zenanamyz, gyzymyz, gelnimiz, ýa aýal doganlarymyzyň özi bir puşa şi geýse keşi ýörip barýarka yzyndan, öňünden, ardyndan şoň bedeni belli bolýar, jamany fesada garşy çekýär. Ol bir erkek gözlände şoňa höwes etdirýär. Şo kimiň etaatynda? Şeýtanyň etaatynda. Şeýle dälmi? Şoňa meňzeş musulman doganlarym her bir zatda, her bir zatda biz Allatagalaň ybadatyny etmeli. O wagty Hudaý U'budu rabbakum diýýär-ä imanly adamlara. Ýa näme diýip aýtdygy? Günälerden el çekiň diýip aýtdygy diýýär. Öz Rabbyňyz Allany ybadat ediň diýip aýtdy. O wagt sen eliňi gowşuryp Iýýäke na'budu diýýäň-ä, ýa-da biz saňa seň ybadatyňy etýäs, şu ybadat näme, şu etaat iki biz Hudaý bilen pygamber şeý diýýär diýip etýäs-ä, şo Hudaý Tagalaň ybadaty şo. Şoň mukabylynda kimiň dessury bar? Ýa iliň dessury bar, ýa halkyň dessury bar, ýa nebsiň dessury bar, ýa şeýtanyň dessury bar. Hudaý bilen pygamberiň mukabylynda olaň aýdanlaryna görä bolsak, şu kimiň etaaty bolýar? Halkyň etaaty. Iliň etaaty, nebsiň etaaty, şeýtanyň etaaty. Kuran şony näme täbir etdir? Ybadat täbir etdir, bilýäňmi? Ybadat täbir etdir. Hamana şo bir jesedi gürrüň berip otyryn. Hamana şo gürrüň berip otyryn. Men şu gürrüň bermeklikde eger meň maksadym Allah Tagalaň ryzaýaty bolsa, şu Allah Tagalaň ybadaty. Emma her kimi gürrüň berende, at, abraý, magam, maksat, mensep, riýasat äkisi bolsa, kimiň etaatyny etdi? Nebsiniň etaatyny etdi. Hudaý Tagalaň ybadatyny däl şu. Biz hem sada hitap bu-da, U'budu Rabbekum, biz öz Rabbymyzy ybadat etmeli 24 sagatda. Her bir ýagdaýda. Sen eke ertir aladaň bilen çykýarsyň halal çörek gazanjak diýip bulada seňkaridir, saman çekmedir, saman döwmedir, juşkaridir, reňkkaridir, haýsy bir iş bolsun. Sen eke şeýdip dur, şitdä sat derse çyňa ýagynyň bolmaly, aga men Allaň ybadatyny edip gelýän şu wagt. Allaň ybadaty. Emma ol bir adam eke işlemekde öýden çykanda allap oň gulagyny kesjek, Ýene bir zat edip barahym, muň ýene birini kesjek. Şoňa meňzeş barahym, ýene bir adam nahaky nahak etjek. Şu şu kimiň ybadatynda, etaatynda? Şeýtanyň ybadatynda, etaatynda. Şoňa meňzeş sen külli zendigide fark etmeýär-de. Her, hamaşa zenana-la bar. Zenana-la bar. Zenana gelýär, Pygamber Aleyhisselam soraýar, Ýa Resulallah diýýär, şu zenan erkek adamlar jihada gitýärler bular. Haja gitýärler bular. Mesjide gitýärler bile. Palan etýärler bular. Ýa Resulallah bize näme bar diýdi. Bize näme bar? Pygamber Aleyhisselam diýipdir olara, Şolar näme etse size deňe-deň paý diýip diýýär. Wagty ki zenana gelýär öz öýünde hejap islamyny raýat etýär, perde zat bar hem daş töwereginde öz wujudyny hem taýa kök edenak. He, zenana hejaby dahyly hana külli wujudyny hem taýa kök edenak. Gyzy hem taýa görnenak, hiç zady görnenak. Eçerde adamsynyň gullugynda, adam daşardaka, eçerde bara hem özüni hefazat et saklaýar. Iýjegini dogrulap, Içjegini dogrulap, şoň bilen geýjegini dogrulap, öýde şu adam hyzmat etýär, şu başdan aýak näme etip etýär şi? Allaň ybadatyndyr. Allaň ybadaty şun. Telewizyon görkezýär. Telewizyon eger dini zat görseň, Allaň ybadaty. Emma eger şundan saz gelse, musigy gelse, ýene bir zat gelse, şu kimiň ybadaty? Şu şeýtanyň ybadaty, şeýtanyň etaaty. O zaman şu taýdan musulman doganlarym, ybadat diýen zady eger biz dogry düşünsek, biz 24 saat ýaşaýşymyzda Allaň ybadatyna bolup başarýar. O gadym bir däne märup bir gürrüň bar-a, Hezreti Eli razyýallahu anhu dan bir däne ýehudy sorapdyr-da. Bir ýehudy Hezreti Eliden soraýar, Siz öz Rabbyňyza, öz Hudaýyňyza güne näçe sagat ybadat etýäňiz-de näme diýip durşa, Biz 24 sagat Hudaýa tarap ybadat etýäris. Näparam 24 sagat? Iýmeli näme, içmeli näme, ýatmaly näme, turmaly näme? Onda biz şolaryň hemmesini etýäris, ýöne şerigata görä etýäris diýipdir, bilýäňmi? Şerigata görä etýäris diýipdir. O zaman şo taýdan biz, ýagny şu zindigi keç 24 sagat ýaşaýas, şunda zähmete galýas, haşlaýas, Kep eşidýäs, gürrüň eşidýäs, şuň hemmesi nämeden çürim? Hudaý Tagalaň ybadatyny etmeden çürim. Hiç wagtda sos bolmaly däl ýagny. Halal çörek indi etmeýäň, Hudaý Tagalaň ybadaty. Ýöne beşer eken näme? Namaz galmasyn. Beşer eken namaz jemagat galmasyn. Ol aýallar ony keşi gyzgyn howada ýüzüni örtüp, ulakam bürençek ýalak zat geýip, Gyzgyn howada derläpýä, kimiň ybadatynda? Allaň ybadatynda. Näparum boldy, korona derekli mask üstüne mask gurdular, deskeş üstüne deskeş geýdiler, salamlaşmany terk etdiler, ýene bir zat etdiler. Şol bir görünmän duran zatdan gorkdular. Indi sen şol Hudaýka göze görünenak, şol Hudaýyň ybadatyndan çynym, etaatyndan çynym, sen derlemek, haşlamaklyga sen nähili razy bolmaly däl? Eger bir adam şyň ybadatlygyny ýagyn etse, hetmi şoňa razy bolýar. Şoňa näme etýär? Kuran ynsan yftihar etýär. O Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi üstada U'budu rabbakum diýip kafirler aýdanda näme boldy? Kafirler aýdanda butperestiden el çekin diýip aýtdygy diýýär. Musulmanlar aýdanda näme diýýär Hudaý U'budu rabbakum ýani günälerden el çekiň, Hudaýa görä boluň diýip aýtdygy diýýär. Onsoň üçlenji gürrüň näme? Mu'minler ki etýän işlerinde riýa getirjek bolýarlar, şöhreti gizlejek bolýarlar, olara hitapçy diýýär, riýakarydan, göz üçin bolmadan el çekiň, Muhlys boluň diýip aýtdylar diýýär. O kime? O şolary ki, nifak ýüzünden amal etýärler bilýäňmi? Ryýa diýenleri adamyň ýüreginde Pygamber Aleyhisselam hadysynda okydym men, iň ki ahyrynda diýki adamlaryň ýüreginden çykýar ryýa diýýär. Göz üçin etmek bilýäňmi? Göz üçin etmek. Şu atamany biziň aýal doganlarymyz bardy, ol hem witrin alyp durlar. Näme peýda bar? Ýarym peýda ýok. Käsäň käsäň üstüne düňderýär, o dekmeçi oňa bakdyrýar. On bar oňa bakdyrýar. Şunda näçe million harç näme peýda bar? Kimiň ybadatçy? Kimiň etaatçy? Şundan peýda barmy? Şundan peýda barmy? Bir hutaý höwesdir. Näme üçin? Göz üçin. Göz üçin. Men ýadymda-da, eden günäňi aýtmaly däl ki, ýöne men eden hatamyz, biz bilmeýärmişik şonda. Biz jawan wagtymyz äki çekdirýärdik. Äki çekdirýärdik. Oňam Rezmide, onda, munda, Gürgeniň başynda, bilmeýän Türkiýede, munda. Oňam ertir dostumyz gelende al gör, al gör diýýäň ha şoňa. Ýa Amanlahun ha şuň içindäki, Amanlahun bamyka diýme, şuň içinde ha diýýäň. Ryýa şo, bilýäňmi, bileňak. Şo wagtda bilmeýärmişik, indi bilýäs ýöne. Şol ryýakary, ol indi haramlyk jaýynda dursun ýöne. Ýöne men şo wagtda-da bir zat aňlardym, şi ekiz maňa düşen ýagşy diýerdim. Gurbanyň boýuna ekasik barýan, şundan bir däne urdy ýa on däne urýar şondan. Mundan on däne urdy ýa ondan bir däne urýar. Şuň bir däne bar diýerdim men şo wagt. Şu maňa düşen ýagşy diýerdim men. Ola ahyr görsem haram üsti Gurbanyň boýuna diýýär. Hudaý Tagala şol biz barada hem ýani başymyza bela getirip bilen düşündirjek boldy. Biz ony düşünmän ýeren, düşünmän ýerenmiş. Barýar Kuran terjimesine. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, U'budu Rabbakum, öz Rabbyňyza ybadat ediň, haýsy Rabb, Ellezî, ol Rabbi ki, halakakum, sizi ýaratdy diýýär, görýäňmi? Bizi ýokdan bar eden şol. Bir damja suwdan ýaradan şol. Ýokdan bar edip dur, şu wagtda aýlap duran şol. Şu wagt külli wujudymyzy şol aýlap dur. Ellezî halakakum, ol Rabbyňyzy ki, sizi ýaratdy, wellezîne min kablikum, sizden owalky geçenleri-de ýaradan şol. Enemizi, atamyzy, kakamyzy, babamyzy nesden-der nesle ýaradan kim? Şo Allah tebarek we taala. Hop, ýa Allah biz seň ybadatyňy etmeli. Kabul sen bizi ýaradypdyrsyň. Bizden geçenlerde ýaradypdyrsyň. Şundan netije näme bolsam? Näme peýda bar şundan bize? Allah taala näme diýýär? La'allakum tettekun. Şaýat ki siz muttagi bolarsyňyz diýýär. Şaýat ki siz Hudaýyň aýtýany bolarsyňyz diýýär. Şu wagt tamam efekt etdi. Bir jawan oglan gelýä, mahbaraň başynda alty aý otursa, şu bihut filmleň arasynda näme bolar şo? Bir kelle pukuň biri bolýa-da. Gije-gündiz şo zatlaň pikirinde. Hyýaly şo zatlaň yzynda. Bir adam ýeke bara hem beňk, heşiş çekse, hop, şuň soňy näme bolýa? Muşakgatsa näme? Mutat bolýa, günbe-gün boýny, goly, budy, külli bütin inçelmän durýa, ahyrda bara hem, ha, hyýabanyň ugruna ýatyp galýa. Her bir işiň serenjamy bar. Her bir zadyň ugruna gitseň şo ahyrda hem bir maksada eltýär-de şo. Eger sada Hudaý Tagala näme diýipdir bilýäňmi? Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, u'budu Rabbakum, öz Rabbyňyz Allahny ybadat ediň, ellezî ol Allahy ki, halakakum sizi ýaratdy, wellezîne min kablikum sizden owalkylary ýaradan-da şol, näme üçin ýa Allah seň ybadatyňy etmeli? La'allakum tettekûn, şaýat ki siz muttaki bolarsyňyz. Ýöne şo Hudaýa görä bolsaňyz, Allaň şerigatyna görä bolsaňyz, siz hudaýlykly adam boljak diýipdir-de. Siz Hudaýyň aýtýan adamsy boljak diýipdir. Dersi mundan beter uzak çekdirmäýin. Yzky aýatda-da Allah teberek we taala özüni öwýär. Şonuň özi bir adam şu wagt özi başlyk boljak bolsa, sen zenana, oglan şoňa başlyk boljak bolsa. Her bir başlyga elim çomotdum. Her kim özi zenana, oglan şoňa başlyk boljak bolsa. Adam bol. Her serkarger öz kargerlerine çyn başlyk boljak bolsa ki, şolar şoňa ýürek bersinler. Şoň yzynda köştegmorda bolsunlar. Düşünip bilýäňmi? Her bir murepbi eger şu öz eliniň aşagyndaky şägirtleri haýsy bir murepbi gerek bolsun, rezmi bolsun, tennis bolsun, basketbal bolsun, woleýbol bolsun, her bir zat. Şu etekdäki şägirtde şu öz murepbisine dildada boljak bolsa, ferifte boljak bolsa, şoň bene saňa sen aşygy şoňa hakyt muhabbet etjek bolsa, şol adamlarda, şol adamda, şol hanabadaň başlygynda, şol karhanaň başlygynda, şo murepbilerde bir has sypatla bolmaly, hususyýetli bolmaly, ahlakly bolmaly, berimli bolmaly, güzeştli bolmaly, Mähebbetli bolmaly, gudratly bolmaly, baranda bolmaly, berimli bolmaly bilýäňmi? O zaman adam näme diýýär? Şoňa ýürek berýäň-de. Şu wakan meň aýtýan adamymyş diýýäň-de. Sen şu wagt jamada nagadar ahun ulamalar bar. Ahun ulamalar näme üçin millet ýürek berenak? Çünki köpüsi hemmesi diýip aýdamak. Adamlaň aýtýan ýeri ulgy bolup başarmaýar. Indi bir adam her kimi şoporym tanysa, Adamsy bolsun, murebbisi bolsun, serkargeri bolsun, karhanaň eýesi bolsun, ahuny bolsun, mollasy bolsun, şonda şu şaýystegileri görse, şoňa ýürek berýär-de, ynam etýär. Allah Tagala-da şoporym, eger bir adam Hudaýa etigadyny dogrulajak bolsa, Hudaý Tagalaň gudratyna fikir etdi. Berimine fikir etdi. Hemme zatdan beter şoňa ýürek bermeli. Çünki hemme zadyň şonda. Hemme zadyň şonda. Wede näme diýýär Hudaý özüne uýýar. Şo Rabby ki, wede, sen näme bolýar şu atamana bir Ýakupjan, sen toý etjekmiň hawa, gaýgatma özüm ma diýse sen nagadar şoňa ýürek berýäň. Sen bergiňmem hawa, asyl gaýgatma özüm ma diýse şo baýaga nagat sen şoňa ýürek berýäň. Aýtdy diýýäňda şeýdämi? Ýere jarjak bolýaň, özüm bar arkaňda, bar alyber diýse, sen nagadar gaýgysyz bolýaň. On gektar pamyk ekdiňmi? Harjyna galypdy onuň, zady gaýgy etme, bar palan tükenden halal zadyňy alyber diýse, sen nagadar şoňa dildada bolýaň, ýürek berýäň. Indi Hudaý Taala bize nagadar nygmat berip dur, hemme zatdan beter şoňa ýürek bermeli. Näme diýýär o-da? Ellezî, ol Allahy ki, ja'ale lekumul arda firâşa, ýeri siziň ýeriň aşagyňyzda düşek etdi, wes-semâe binâe, asmany size sakf etdi, we enzele mines-semâi mâe, depeden ýagyn ýagdyran şol Allah Taala, fe ahraje bihi, şo suw bilen çykardy, mines-semerâti, miwelerden, rizkan lekum, siz üçin ryzkdy. Şu närsä nygmat bar öweze, halakakum, ýaradan şol, başga ýaratýan ýok. Wellezine min kablikum, geçenlerimizi ýaradan şol Allah Taala, başga ýaradan ýok. Ýeri bize düşek eden Allah Taala, başga hiç kim dehalaty ýok. Asmany bize sakf eden Allah Taala, başga hiç bir edibiljek ýok. Depeden ýagyn ýagdyrýan Allah Taala, başga hiç kim edibiljek ýok. Miwelerimizi çykarýan şol Allah Taala, başga hiç kim edibiljek ýok. Osam näme ýa Allah? Şuňa şu gadar dildarda bolmaly, Hudaý Taala näme diýýär? Fela tej'alu lillahi endada, Allah Tagalaga şerik gaýyl bolmaň diýýär. We entum ta'lemun, halynki siz bilýärsiňiz, hemme gudrat şoň elinde. Hudaý Tagala şerik gaýyl bolmaň. Ýani wada hemme zady berip duran şol. Ýene-de gel şoň gapdalyndan başga bir ýan adamlar berýän etmeklik ýa başga biriniň etaatyny etmeklik şu Hudaý Tagalaň näme bilýäňmi? Hudaý şerik getirmeklik. Biz bişler bar ahym. Şirki bu Huda diýlende şu öwlüýalary çagyrmaklygy biz bilýäs-dä bilýäňmi? Hanyki sureýe En'amda Saby tefsiri Kabuly diýýär, şirkler fakat ybadatda däl, şirkler hukmy Huda bolýar diýýär-de. Şirkler hukmy Huda. Şerigat bir zat diýipdir, Hudaý tarap bir zat diýipdir, din bir zat diýipdir. Sen halka taby bolýaň, ile taby bolýaň, nefse taby bolýaň. Şirki näme bolsa-da, şirkiler hukmy Huda boldy. O zaman şu zady inşallah taala Fela tej'alu lillahi endada. Allah Tagala bir hemta gaýyl bolmaly däl. Şerik gaýyl bolmaly däl. Hemme zadymyz şondan, hemme zadymyz şoňa görä bolmaklyga a alada etmeklik gerek. Kuranda gelýär-de bilýäň, Kuranda ol ýaňky Ve izâ se'eleke ibâdî annî her wagty ki meni meniň bendelerim eý Muhammed Mustafa meni Allahdan sorasala fe innî karîb diýýär Allah Tagala. Men ýakyn diýipdir Hudaý Tagala. Allah Tebarek Teala hemme ýerde bar zat. Hemme ýerde Hudaý Tagala bar. Fe inni karib, men ýakyn diýipdir. Näme etýäň ýa Allah? Ujibu da'wated da'i iza da'ani. Her kim maňa ýalbaranda, sygananda, Allah Tagala ujibu, men jogap berýän şoňa diýýär-de. Jogap berýän diýip aýtdygy näme diýip aýtdygy? Fakat eşitmeklige jogap bermeklik diýilmeýär-de. Sen hem şo ogluň çagyrýaň. Oglan, bärik gel. Näme diýýäň däde diýip dursa. Hä diýip dursa. Şo saňa jogap berdigi bolýarmy ýa yzyndan köwüş barýarmy? Yzyndan köwüş barýar-da şoňa dämi? Eşitmeýäňmi sen? Jogap berme diýenleri näme bolýar? Bir eşitmeklik, bir başga seniň eşideniňe jogap bermeklik. Jogap bermek diýenleri näme işiň bar diýip, şoň ugruna gitmeklige diýilýär. Seň aýdan zadyň isleginiň ugruna gitmeklige jogap berme diýilýär. Allah Tagala näme diýýär o-da? Ujibu da'wetad-da'i iza da'ani. Çagyrgudy çagyranda, men şoňa jogap berýän, muşkilini hal etýän, şoň işiniň ugruna düşýän, bergisini dogrulaýan, ogul gerek bolsa ogul berýän, gyz gerek bolsa gyz berýän, siz näme ediň diýýär. Felýestejibû li, siz-de maňa jogap beriň diýýär Hudaý Tagala. Düşündirip bilýärmi? Men-ä jogap berýän, siz-de maňa jogap beriň. Näme diýip aýtdygy? Meň aýdanyma görä boluň diýip aýtdygy. Bilýäňmi? Ben, meň aýdanyma görä boluň diýýär Hudaý Tagala. Welýu'minû bi, men Allaha mu'min boluň diýipdir. La'allahum ýerşudun, ki siz näme, şaýat siz hidaýat tapar ýalak diýip. Fed'ullah, Allahny çagyryň diýýär Hudaý Tagala. Muhlisine halys etüzi halyňyza lehuddin şu Allaha etaaty diýýär. Hemçe Hudaýa sygynýarsyňyz, muhlisine lehuddin bolmaly. Halys etgüji halyňyza şu Allaha etaaty. Etaatyň-da diňe Hudaýa görä bolmaly. Elbetde bu zatlar boljak bolsa näme gerek bilýäňmi? Muňa kuwwatly iman gerek. Kuwwatly iman ne gerek bolsa iki zat bar, şoň hasyl bolmaklygyna bir-ä dua etmeli, bir-de şu imany jeleselerde köpden köp oturmaly. Ýa Alla maňa towfyk ber, meň zehnimi aç, fikrimi aç, Hemmetimi artdyr, ýa başarman muny diýýär, bilýäňmi? Başarman özüne ýalbaryň. Ýa men hedaýatymy artdyr, özüne ýalbarmaly we bir-de hudaýlyklardan oturyşmaly, ta şonuň berekedine ýüregiňe nure märefet da damtda, hemmetiň artypda inşallah amal etmeklik bize asan bolar ýaly. Özünden bir duýýaň-da, çeksen-eý, boldy-da indi diýýäň. Şu boldy-dany haçan aýtmaly? Gabra girmekaň aýtmaly. Otag baranda bana hemme hemme kişi diýjek-dä bilýäňmi? Otag baranda galaba janym ýer ýumrukdajak-da wah diýip aýtjak emma otadan peýda boljak däl. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Jazakallah. Bilýän.